Gepleyer Azatlyk radiosu. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Eferde hepdäniň jem bilen meni ýokşunan Nurwan. Bu hepdäniň esas temalary şeýle-de köp okulan makallalarymyz, köp dinlenen söhbetlerimiz Türkmen resmiýetiniň 20 ýylda Israilden ilkinji sapary, Aşgabatyň gazasyndaky jaý ýykyşlyk. Aşgabatly jurnalistiň internet bökdönçlükleri barada boldy. Şeýle-de Türkmenistanyna buğday ekken daýhanlaryň girdejal kynçylyklary barada gurulan söhbetdeşlikler, Türkmen alawaýynyň Ýewropadaky meşhurlygy baradaky sergiyemiz yıkılayan jaýlar barada taýýarlan video şekillerimiz köp gyzyklanma döretdi. Olal Türkmenistan bilen Israýlyň arasyndaky iki taraplaryň gatnaşyklarda peýda bolan ýakynlaşma nazara ýalyň. Israýl resmiýeti munyň soňky 20 ýylda Türkmen wekil tarapyndan edilen ilkinji sapardygyny belläpdir. Kardeşim Tehranyň däliň. Türkmenistanyň Daşary işleri ministri Raşid Meredow Israilden 3 günlük resmi saparyny 31 maýda tamamlady. Bu soňky 20 ýyla golay wagtyň dowamında ýokary derejeli Türkmen resmiýetiniň Israilden ilkinji resmi sapary boldy diýip Israilyň Daşary işleri ministrligi habar berýär. 29 maýda başlan gepleşikleriň dowamında Türkmenistanyň ýokary derejeli resmiýeti bilen Israilyň premier ministri Benjamin Netanyahu'nyň syýasy we ykdysady puwdoklarynda özara gatnaşyklary giňeltmek we çuňlaşdyrmak barada ulalaşandyklary habar berilýär. Emma bu ulalaşyklaryň jekme-jekleri barada maglumat berilmeýär. Türkmen resmiýetiniň eden bu sapary bilen baglanyşykly Israilyň Daşary işleri ministrliginiň baş müdiri Dora Goldhem 30 maýda Twitter sosial ulamyndaky sahypasynda tweet ýazyp, Israil Türkmenistanyň betaraplygyna hormat goýýar. Bu Iran bilen 1000 kilometr çemesi serhet arıçağı bolan ören möhüm Merkez Aziýa ýurdy diýdi. Gepin gerdişine görä belläp geçsek, Türkmenistan bilen Israilyň arasyndaky syýasy gatnaşyklar medeniýet serişlerinde peýda bolan käbir meseleler bilen ençeme ýyl bäri ünsü özüne çekip gelýär. Muňa Aşgabatyň Türkmenistana uğradylan Israil ilçileriniň ygtyarlyklaryny birnäçe gezek reddedip, ahir soňy 2013-nji ýylda ilçi Şemi Surun yurtdaky wekilçiligini tasdiklamagyny mysal getirip bolar. 2011-nji ýylda Haaretz neşri Israilyň Daşary işleri ministrligindäki çeşme salgylanyp, Türkmenistan Israilyň ilçisi Haim Kore'niň diplomat däldi çaldygyny aýdyp, Israil onuň ygtyarlygyny kabul etmeýändigini mälim etdi diýip habar beripdi. Maglumatda Aşgabatyň muňa Kore'niň Glilotdaky Milli Howpsuzlyk kollejinde bilim almagyny delil görkezendigi aýdyldy. Şeýle-de Israil neşriniň maglumatynda Aşgabatyň 2009-njy ýylda hem Israilyň Mossad adly milli aňtogulluğunda işlen Reuven Daniel'ın Türkmenistandaky ilçilik ygtyarlyklaryny reddedendigini ýytalýar. The Jerusalem Post neşriniň 31-nji maýda beren maglumatyna görä, Aşgabat gurrun edilen bu iki ilçiniň iki ýurduň arasyndaky özara gatnaşyklary ösdürmek bilen däli, Iran Islam Respublikasy barada aňtow maglumatlaryny ýygnamak bilen gyzyklanandygyny öňe süripdir. Kardeşim Tehranyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Resmi habarlardan belli bolşuna görä Türkmenistanyň paýtagtynda uly awadançylyk işleri alınıp barlýar. Elbetde bu awadançylyk jaý kılıp ýerine öňküsýal jaý alyp bilmeýän raýatlar ýa-da bolmasa Aşgabatyň gazasyndaky ýal jaý kılıp kyn ýagdaýda galýan adamlar üçin awadançylyk bolmasa gerek. Kardeşim Merdan Tarihiň bu ýagdaýa yerli çeşmeleriň gözi bilen syn edip taýýarlan maglumatynyň bir bölegi bilelikde kulak asalyň. Aşgabatyň günorta bölегindäki ýylat arasynda gaza diýilip atlandyrylýan ýylatly etrafynda ýaşaýyş jaýlaryny ýykmak kampaniýasy dowam edýär. Bu günler gurrun edýän territoriýanyň Silinaya da Kuchayev köçeleriniň ugrunda ýerleşen onlarça jaý ýykylýar. Bir tarapdan tamlaryň bir bölegini ýaşaýjylaryň özleri, soňra guruluş material höküminde sataryn diýen umyt bilen sökseler. Beýlik tarapdan hökümetiň agyr tehnikasy bu etrafy bir ýan ucundan ýumurýar. Ýaşaýjylar uzak ýyllaryň dowamında galdyran tamlaryny bazar narhyndan telimetse arzan bahadan guruluş materialy höküminde satýarlar. Mysal üçin mundan bir ýyl öň hem 10.000 Amerikan dollaryna bahalanan jaýlar häzir 1.5 dollardan satylýar. Ýatladyp geçsek 2000 töwere hojalygy bolan Gaza raýony geçen ýylyň güýdünde ýykylyp başlanypdy. Dokumentlere resmi talaba laýyk gelýän öýleri ýykylan gazalylara paýtagtyň Paraxtedi mikroraýonundan jaý berilýär. Yerli ýylatyň aýtmagyna görä, özüne berilýän jaýlar maşgaly agdalarynyň sanyna ýa-da soňky galdyrylan goşmaçy otoglaryň meýdanyna görä däldi. Eýse ozalky tamlarynyň dokumentdaky meýdanyna görä berilýär. Häzir çelini täze jaý bilen üçin edilmedik ýaşaýjylary bolsa, harabaçylykda alınıp barılan guruluşyň edil alkymynda ýaşamagy mejbur bolýarlar.
Zaýlarymyzyň ýakynda ýykyljakdygyny, öwüdüne başga ýerden öý beriljekdigini aýtdylar. Emma entek ýetişenok diýip täze ýasara ýer bermeýärler. Biz hem bu tozanyň tehnikanyň dendelesiniň aşagynda ýasap otyrys diýip 40 ýaşlaryndaky Gazanyň ýaşajysy Bägül gurrun berýär. Gepin gerdisine göre aýtsak, soňky aýlaryň dowamynda Gaza raýony bilen bir hatarda Aşgabatyň ýene-de ençeme ýaşaýyş massivlary dowlulugyna ýer bilen deňedildi. 13.000 mellek ýeri bolan çoğunly daçylary, 4.000 mellek ýeri bolan şor daçylary, häzir olardan nam-nişan galmady. Gazanyň ýaşaýjylaryndan tapawutlykda ol ýeriniň ilatyna ne kompensasiýa berildi, ne de ýykylan jaýynyň öwüdüne alternativ ýaşaýyş ýeri berildi. Hormatly dinleyijiler, Merdan taryfy dinlediňiz. Bu maglumatyň aşagyndan tesvir eden baýy saatly okujymyz mektebe diýip beren çağalaryňyzy prezidentiň öňüne tans etdirmäge diýerler. Jaýyňyzy başyňyza ýekärler. Başga edilmedik näme bar diýärin mene diýipdir. Wagtlaýyn atly okujymyz bolsa şeýle tesvir galyrypdyr. Näme diýeýin? Beter bolsunlar, öz hakyny sorap bilmeseler. Türklere hayran galýany, köwüşleri ýyrtylsa mitini geçirýärler diýip wagtlaýyn atly okujymyz ýazypdyr. Hormatly dinleyijiler, azatlygyň bolýan temalaryna goşulmagy, pikirleriňizi ýazmagy, tejribeleriňizi paýlaşmaga çagyrýar. Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saytymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirleriňizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azathabar.com internet saytymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Gepdäniň jem programmamyzyň dinleýärsiňiz. Aýyň başynda Türkmenistanyň gallar oguna badalga berildi. Şu ýyl türkmen naýhanlarynyň 1.600.000 tonna gallyk hasylyny almagyna garaşylýar. Has doğrusu bu döwlet plany. Emma Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolýan kärenneçileriň käbiri döwletiň satyn alyş narhlarynyň daýhan üçin o diýen peýdalligini, käharatda bolsa ziýanlydygyny aýdýarlar. Bu arada Aşgabatly ýazy Aman Murat Bugaýew bilen geçirilen söhbetdeşligi geçmeden olar. Aşgabatdaky barçymyz Sultan Atylowanyň ahally kärenneçi Telima bilen geçirilen söhbetdeşliginden bir bölegi dinlädiň. Buğdayın döwlet satyn alyş narhy häzirki wagtda näçe durýar? Daýhallary kanagatlandyrmaýan zat näme? Buğdayım zat del. Buğdayın narham şonýal arda. 1000 manatdan biz berýäs. Köneden 40 teňeden berýäs. 40 teňeden berýäs. Onu ugundan biz näçeden alýas biz? 50 kilo unu 260'dan alýas. Bakalar pes bolýar. Buğdaýy 2000 manatdan alýarlar, 3000 manatdan bize kepegini satylyp durasy. Kawat 3,5 da var ya şu kepek. Onun yankı jimihi var o da nepen. Onun bakadyna 3000'dan geçti, 3000 molly. Bizden o paxtan ol 1 manatdan alıp kepegini hem 60 teňeden satjak ol bize ýokary bolýar her bir adam. Daýhany lokan girdeji ýok otayda. Pes bolýar. Hormatly dinleyijiler, bir Selim aganyň pikiri. Eýsem türkmen naýhanlarynyň giýerde jalmak kynçylyklarynyň sebäbini Aşgabatly ýazy Aman Murat Bugaýew nämelerde görýär. Kärdeşim Sehranyň geçiren söhbetdeşliginden bir bölegi bilerlikde dinläliň. Aman Muradan käbir daýhanlar özleriniň göz öňünde tutan hasylyny alyp bilmän ýylyň soňuna hökümete bergili bolup çykýandygyny aýdýarlar. Muňa nähil düşünmeli? Bir ýerde daýhanyň özüne örmen günah gözlämokdy eýsem şol ähli günah daýhan hojalygyny ýol başçylyk edýän adamlarda ýa-da beýleki etraf derejesindäki guramalarda diýipdiňen sebäbi daýhany eken hasylyny doly ýygnamadyndan ol daýhany bol hasyl ýetişdirmäge mümkinçilik görebilmeli. Her näçe gynanlardan bolsa bir Türkmenistanyň köp ýerinde suw yetmezligi duyulýar. Şol üçin daýhanlar asmandan injek ýağşy, ýağmura bir baglaýarlar köp halatda edil gerek wagtynda eken bäňelerini suwurup bilmeýänligini aýdýarlar. Galy berse dökün ýene gaýry bilen üstüne edilşi erweden däl bolyn görüne şol dökülleri ekin meýdanlaryna çepmekde onu edil gerek fursata ulanmakda daýhan ýene de kynçylyga duçar bolýar. Tehnikanyň ýetmezligi üçin ol özüne goýup berilen dürli dökülleri ekin meýdanyna çepip bilmeýär ýa bolmasa
bahane diýerler sen yerin çiğer solsuyla ulu teğen kansalt bilen bok bilip bir daýhanyň haýysynyň yüzüni rulýan gezeklerim bar. Hormatly dinleýijiler, Aşgabatly ýazy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Eýhem türkmen naýhanlarynyň girdejal kynçylyklar bilen bagly ýa-da bu meseleniň çözgüdi bilen bagly sizde nähili pikirler bar. Bu arada adatlygy ýazyň, telefon ediň, tejribeleriňizi, pikirleriňizi paýlaşyň. Bu hepdeniň ýene bir köp dinleýiji çeken söhbetdeşligi arkaýyn bolun. Size internet ýok diýen atlan çap edilen söhbet boldy. Bu söhbetdeşlik Aşgabatda internet kesilen jurnalist Sultan Açylyw bilen geçirildi. Kardeşim tekraryn geçiren söhbetdeşliginden bir bölegi bilelikde dinläliň. Sultan aýda internetiňiz haçandan bäri işlänik we näme sebäp bilen işlänik? Sehra internetim eýem maý aýynyň 3-inden bäri işlänik, bir aý bolup barýar. Ýöne şunyň işlemýäniň sebäbi barada maňa anyk maglumat berilenok. Sultan aýda indi tehnik taýdan barlatma üçin resmi edara ýüz tutduňyzmy? Şu internet öçen güni ýanky maýyň 3-inden internetim öçdi. Şoň desine ýüz tutdum. Şoňam şeýle jogap aldym, master barlar diýdiler. Emma şu 3 günde de gelinmedi. Ondan men täzeden ýene jaň etdim. Maňa 92-11-43 telekomyň operatoruna jaň etmege maslahat berdiler. Olara jaň etdim. Olaram 90-59-07 jaň etdiler. Ondan soň ýanky masteryň telefony 53-59-53 jaň etdiler. Bir üstüne atyp şeýdip maňa belli jogap berilmedi bir näçe ýyllar. Ondan soň ýanky masteryň öýü 4 ýaşyn geçenden jaň etdi-de Fidan dedi, telefon liniýaňyzda kemçilik bar, paruzda ne bar diýär-de, bir ýerde gazylypdyrmy, ýol gazylanda. Şonuň ýalak manyda maňa bir dedi, fidan internetiňi bejermek üçin GTS daýafka berdik diýär, ýanky Aşgabat telefon liniýasyna. Şonda kemçilik bar, şolar düzeltmeli diýär. Şeýdip jaň edip aýtdy, ondan soň GTS'den ýene öýe master gelýär, hem diýär telefonlar işlänok diýdiler diýär. Onu men aýtdym, telefonum işläp dur meniň, eger liniýada bir kemçilik bar bolsa, onda telefon nähilek işleýär. Men internetim işlänok diýip aýtdym. İnternet işlänok diýdim. O internet bile değiştirdi ýanky telefonu barlymana gelen master çykyp gitdi. Indi şu liniýada kemçilik bar bolsa, elbetde bir günde ýa bir hepde oňurulsak wagt geldi. Men şunu 3 hepde gowrak garasyp täzeden şu telekoma 90-59-07 jaň edip, haçan soň düzeljek de arada soradım. Ondan soň jaň edenimde men dedi başlyk bilen gepleşip dedi, şonu anyklap bereýin dedi. Ondan soň anykladym diýip jogap berdi. Sizin şol internet liniýaňa ýitipdir. Ýok şol. Birinçi şolaýyn size internet ýok diýip şeýle maňa en soňky jogap berdiler. Şonun näme men internetde otyrýar. Sultan aýda onu size düýünden internet çekmek mümkinçiligiň bolmajakdygyny aýdypdyrlar-da. Dogry düşünüpdirmi? Hawa tahraşat size internet düýünden ýok, sizin şol liniýaňa ýitipdir, siz garasmaň diýip anyk jogap berdiler maňa. Şol internet çekmekden bu taýda internet odal çekilen. Ýöne şol liniýany eýem öçürýärler, men işlemedim näle, şonuň maňa gaýtarylyp berilmejekdigini anyk maňa aýtdylar. Hormatly dinleýijiler, jurnalist Sultan Açylyw bilen geçiren söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem Türkmenistany sizin internet tejribeleriňiz nähili? Türkmenistanyň interneti sizi kanagatlandyrýarmy? Bu arada adatlygy ýazyň, pikirleriňizi aýdyň. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen hepdeniň jemy gepleşigimiň birinji böleginiň soňuna geldik. Onuň dowamyny dünýä türkmenleri gepleşigimiz bar. Men Ýogşan Anna Urban Nowaty Türkiýede habarçymyz Döwlet Baýhana berip şu ýerde siz bilen hoşlaşýaryn. Adatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň, hormatly dinleýijiler.